Serginin merkezi bölümünde yaş hünärmenleriň taýýarlanýan merkezleri bolan ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň sergi bölümleri ýerleşdirilipdir. Ma'lum bolşaly belent ruhly ýokary bilimli aň we beden taýdan ösen watan söýji ýaş netli ösdürip ýetişdirmek berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe döwlet siýasatynyň strategik wezipeleriniň bir hökmünde kesitlenenli we şeýle bolmagyna da galýa. 2022-nji ýylyň 19-njy martynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow iň ýokary döwlet wezipesine girişmek dawarasynda maksady okunly ýokary hünärli, taýýarlykly, giň gözetmli, innowasion tehnologiýalary dolandyrmaga, ukyply ýaşlary terbiýelemege ilkinji nowatdaky wezipeleň hataryny kesitledi. Ma'lum bolşaly bu gurda alınıp barýan işleň hukuk binýadyny pugtlandyrmak maksady bilen binýatlaryň resminama ýaşlar barada döwlet siýasat hakynda Türkmenistanyň kanunynyň rejelenen görnüşi işlem taýýarlanyldy we kabul edildi. Onda göz öňünde tutulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2020-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy we onu durmuşa geçirmek boýunça çärelenme ýylnamasy tasdiklanyldy. Täze ýylyň öňsirasine döwlet başlamadyň türkmen ýaşlarynyň ýaşaýyş durmuşyny, ulyň ähli ugurlary gazanan üstünliklerine bagyşlap ýazan Ýaşlar Watanyň dayanjy adly kitaby ähli türkmenistanylar üçin uly sowga boldy. Ýetigderli ünsüň we gollawyň netijesinde ýaş nesiller ýurdumyzyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşyny öňde barjy orunlara barha önamly çykýarlar. Hut olaň öňünde ähli gujur gaýratlaryny, bilimlerini we başarnyklaryny ulanmak arkaly täze taryhy ýamda başlarynyň ägert uly özgertmeleri üstünlikli dowam etdirmek, öňde goýulan wezipeleri netijeli çözmek, watanymyzyň mundan eýlegim güllä etmegine gönükdirilen uzak möhletliğin maksatnamalary, geljege uly taslamlary we meýilnamalary durmuşa geçirmek wezipeleri duranlar. Ýurdumyzda ýaş türkmenistanyň sagdyny ösmegi, hemem şahsiýet taýdan kemale gelmegi, aň paýhas dörejilik ruhy mümkinçiliklerini dowly derejede durmuşa geçirmekleri, ulyň ýurdumyzyň jemgyýetçilik siýasy, durmuş ykdysady we meden durmuşyna işçen gatnaşmaklary üçin ähli amatly şertler döredilýär. Tamamlanyp barýan 2023-nji ýylda ýaşlaryň başlanýşlaryny we üstünliklerini geňetmek maksady bilen gurulýan şu gezekki forma muň nowatdaky aýdyň suwtnamasydyr. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýän döwlet ýaşlar siýasaty halkara ilmi amal maslahatynyň umumy meclisinde edilen çykyşlaryň ählisiniň özünü düzdi. Nötralşýaly ýaş nesliň terbiýesine aýratyn möhüm ähmiýet berilýär. Bu halkymyzyň 100 ýyllyklaryň dowamyny kemale getiren ruh, ahlak, ýüreligleriniň nusgulyk dowam etdirilýändiginiň ýene-de bir aýdyn görkezijisidir. Hut ýaşul nesliň akyl paýhasyny we görkezmelerini eýerýän ýaşlar ýurdumyzyň durnukly ösüşi we beýik geljegi bilen baglanşygy bolan her bir tawşyrylan işe uly jogapkärçilik bilen çemeleşýärler. Döwlet adam üçin diýen şigary baş ýörelge edilýän durmuş maksatly siýasatyň esasy ugurlarynyň biri ýaşlara aýtlan hukuk we durmuş goruglugyny öpçün etmek bolup durýar. Munyň aýdyň nişany hökmünde türkmen halkynyň milli lideriniň başlanjy bilen döredilen Gurbanyňly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasynyň alyp barýan işini görkezmek bolar. Gahrman arkadagymyzyň we arkadagyly gahrman serdarymyzyň tagallalary we gollawlary netijesinde gaznanyň müdiriýeti köp sanly haýır-sahawat çärelerini geçirdi. Şeýle-de dürli keselleri bilen kesellen howunarlyga mätäç çağılary zerur bolan bejeriş anyklaýyş çäreleri geçirildi. Ýurdumyzyň taryhynda ilkinji häzirki zamanyň öňde barjy enjamlary bilen enjamlaşdyrylan Gurbanyňly Berdimuhammedow adynaky çağılar sagyldyş dikeldiş merkeziniň arkada şäkerini gurulyp ulanmaga berilmegi howunarlyga mätäç çağılary edilýän kömek gollawlary hasam artdyrmaga şert döretdi. Haýır-sahawat gaznasynyň serişdelerini hasabyna ýurdumyzyň vilayetlerindäki hassahanalyň çağılar bölümlerine tez kömek awtologlary gowşurly, mektep internatlar we çağılar öýleri bolsa sağlyk goraş maksatly serişdeleri bilen derli öpçün edilýär. Çalışarymly durmuş ýagdaýyna düşen daşary ýurtly çağılar hem üstün düşürilmeýär. Gurbanyňly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasyny gollaw bermeginde Türkiýanyň, Owganistanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Primorsk ülkesiniň, Ukrainanyň we Palestinanyň çağılaryna insanperwerlik kömekleri ugradyldy. Bu işler türkmen halkynyň asylly insanperwer ýöreligleriniň üstünlikli dowam etdirilýändiginiň görkezijisidir. Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen dödümleri bilen ýakyn hyzmatdaşlygam gaznanyň işiniň möhüm ugurlarynyň biridir. Ähli umumy awadançylygyň hatirasyna netijeli halkara dialog gurmakda türkmen tarapynyň möhüm başlanýyşly orny eýeleýän üçin hoşallyk bildirip, Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemýeşilik wekili Narine Sakyan UNICEF-iň ýurdumyzdaky wekilhanasynyň adyndan Gurbanyňly Berdimuhammedow adyna howunarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasyna hoşallyk hatyny gowşurdy.
Umumy mejlis tamamlanandan soň maslahatyň işi ýaşlar siýasatynyň dürli ugurlaryna bagyşlanan ýürüýte bölümçelerde dowam etdi. Arkyda serdarly bagtyar ýaşlaryň Türkmenistanyň halk maslahatyna we mejlisine wekilçiligi Türkmeniň döwletlik ýörelgesiniň dowamaty atly bölümçe ýaşlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramak ulgamyna kanun çykarjylyk işini we milli kanunçylygy döwrüwaplaşdyrmak, döwrüwap bilim we terbiýe almak üçin şertleri öpçün etmek, ýaşlaryň dünýä garaşyny ukyp başarnyklaryny ösdürmek meselelerine bagyşlandy. Belleşýär bu ordaky işler dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň toplany oňyn tejribelerini we halkara hukugyny umumy ikrar edilen kadrlaryna laýyklykda alınıp berýär. Garaşda diýärmizde ýaşlaryň hukuklary ygtybarly goralýar. Kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda ýaş maşgalalar üçin döredilýän durmuş ýeňillikleriniň görüşleri geňeldilýär. Olary gollaw bermek, häzirki zaman ýaşaýjy bilen öpçün etmek boýunça zerur çäreler amala aşyrylýar. Ýaşlara okujak mektebini, okuwyň dilini, ugruny we görnüşini saýlap almagy dolu hukuk berilýär. Olary iş bilen öpçün etmek, hünäri saýlap almak meselelerini çözmek boýunça zerur çäreler durmuşa geçirilýär. Şu ýyly ýurdumyzda geçirilen mejlisiň deputatlarynyň saýlawlarynyň netijeleri boýunça milli parlamentiň düzüminiň 37 göterümine gol oýny 35 ýaşa çenli ýaşlar düzýär. Munyň özi jemgyýetimizde ýaşlaryň eýleýän ornunyň barha artýanyň naşaýatlygy diýär. Şu ýylyň iýun aýyna kabul edilen Türkmenistanyň ýaşlarynyň halkara hyzmatdaşlygynyň 2023-2030 ýyllar üçin strategiýasyna laýyklykda döwlet dolandyrşynda ýaşlaryň eýleýän ornuny ýokurlandyrmak, ýaşlar parlamentariýasyny ösdürmek we daşary döwletliň ýaş parlamentariýetleri bilen hyzmatdaşlyk işlerini iştirmek maksady bilen mejliste ýaş parlamentariýetiniň topary döredildi. Dünýä jemgyýetçiligi bilen özara gyzyklanma bildirilýän möhüm ugurlar şeýlede döwletime tarapyndan öňe sürilýän ählimumy awadançylygy ýardam bermäge gönükdirilen möhüm halkara başlanýşlary ilerletmek uguryna çykyş edýän ýurdumyzyň daşary siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginde ýaşlaryň eýleýän ornuny arkada serdarly bagtyar ýaşlar betarap döwletiň daşary siýasatyna atly bölümçede garally. Natalşýaly häzirki döwrüň möhüm meseleleri boýunça köp taraply halkara hyzmatdaşlygy ösdürmekde giň gözýetimli, başarnykly we täze dünýä garaşly ýaşlara uly orun degişlidir. Şeýle ýaşlar meseleleri çözmekde düýüp götür täzeçe özara kabul ederlikli çemeleşmeleri teklip edip bilerler. Öz üstüne alan halkara borçnamalaryny eýermegini dowam etdirmek bilen ýurdumyz ählimumy ösüşiň esasy ugurlary üçin netijeli hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy maksat edilýär. Zeminiň rowşan geljegini gurmak işine işin gatnaşýan ýaşlaryň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek şoluň esaslarynyň biridir. Giň mümkinçilikleri eýe bolmak bilen ýaş nesil ählimumy durnukly özüşi ägert uly goşun toşýar we umumy bähwidiň hatirasyny hyzmatdaşlygyň täze görüşlerini açýar. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar kuwatly ösüşiň berk binýady atly bölümçe beden we ruhy taýdan sagdan ýaş nesli kemale getirmek möhüm ugurlaryna bagyşlandy. Onda saglyk goraşy, bilim we ilim ýaly möhüm ulgamlarda ýurdumyzyň gazanan üstünlikleri hemem ýeten sepetleri aralanyp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzda her ýyl orta we ýokary okuw mekdepleri, çağlar baglary, sport we sagaldyş merkezleri gurulyp ulanmaga berilýär. Döwletimiz bütün dünýä bilimiň ösdürmegine we ýaşlar bilen baglanşyk meseleleriň toplumy çözülmegine gönükdirilen Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş maksatlarynyň üstünlikli durmuşa geçirmegine uly goşun toşýar. Sany bilim ulgamyny ösdürmek konsepsiýasynyň daşary ýurt dillerini okutmagy kemilleşdirmek konsepsiýasynyň Türkmenistanyň tebigy we takyk ilmi ugurlary degişli dersleri okutmagy kemilleşdirmek konsepsiýasynyň ýetigerli durmuşa geçirmek netijesinde ýurdumyzda bilimiň hilini we ýurdumyzyň ilmi barlyk işleriň netijelerini ýokurlandyrmagy şert döredýär. Häzirki döwürde halkara guramalary şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen idaralar bilen bilelikdäki bilim taslamlary işçiň durmuşa geçirilýär. Magtymly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde we Seýdnazar Seýdi adynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutunda UNESCO kafedralary esaslandyryldy. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunda, Halkara gatnaşyklary institutunda we Türkmen Owakyjylyk institutunda UNESCO klublary döredildi. Ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 6-sy bu guramanyň asesirlenen mekdepleriniň toruny goşuldy. Ýaş nesli terbiýelemekde jigmeçlik guramalaryny şol sany Türkmenistanyň magtymly adynaky ýaşlar guramasyna uly orun degişlidir. Bu gurama tejribe alşmak, ýurdumyzyň ýaşlarynyň ukyp başarnyklaryny ýüze çykarmak, olary durmuş taýdan gollamak, eşewirlik we dörejilik işine ýardam bermek maksady bilen dünýäniň köp sanly ýurtlary bilen işçiň hyzmatdaşlyk edilýär. Ýakynda Türkmenistanyň magtymly adynaky
Ýaky Ýaşlar Guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça ýürütüleşdirilen guramasynyň bütün dünýä ýaşlar jemgyýetiniň resmi agdalygyny kabul edilmeginiň ýurdumyzyň halkara ýaşlar dialogyny giňeltmek ugruna alyp barýan işleriniň nowatdaky iqrarnamasy bolanlygyny bellemek gerek. Bu şatlykly waka ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň awrayly düzümine girmeginiň şu ýyl bellenilýän 30 ýyllygy bilen gabat geldi. UNESCO bilen ýakyn hyzmatdaşlygy ösürmek Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Ýoly goýulan hyzmatdaşlyk türkmen ýaşlarynyň öňüne giň mümkinçilikleri açmak bilen bu gurumanyň çäklerini amal aşyrýan gyzykly we geljegi uly taslamalary ýaşlary giňden çekmäge, olary höwetlendirmäge gönükdirlendir. Adam onuň bagtyarlygy we rowaşlygy barada alada ýurdumyzda alyp barýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň baş maksady bolup durýar. Milli saglyk goruş ulgamynyň ýetdirli kämilleşdirmegi munyň aýdyň suwtnamasydyr. Soňky ýyllarda oň düzüminiň dünýäniň önüme önerjileriň en kämil enjamlary bilen enjamlaşdyrylan Merkezi Aziýa setinde deňi taýy bolmadyk häzirki zaman sagaldyş anyklaýyş almy barlygy merkezleri bilen üstü ýetirilýär. Saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirmegi şeýlede türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gahrman arka dagymynyň başlanýyşlarynyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan münasip dowam etdirilmegi netijesinde durly keseliň öňüne almak, anyklamak we bejermek işinde ýokary netijeler gazanyldy. Türkmenistanyň saglyk goruş ulgamyna ul üstünlikleri gazanýanyna ýakyny Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen düzümler tarapyndan täze guwanamalan gowşurulmagam aýdyň şaýatlygy diýe dawaral ýagdaýda Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanaky hemişelik wekili Narina Sakyan Türkmenistanyň hökümetiniň hemmeler üçin ýokary hilli dermanlary el ýeterligi, lukmançylyk hyzmatlarynyň ýygdarligini we hilini öpçün etmek arkaly saglyk goruşyň hyzmatlarynyň ählimumy guruşugynyň ýolunu ösüşi şartlaşdyrmak boýunça möhüm tagallalar üçin atly guwanamasy Germaniýanyň München şäherindäki Gauting Supreme Reference barlykhana tarapyndan ýokunç keseler merkezleri müdiriýetiniň merkezleşdiren barlykhanasynyň molekulyar barlyklarynyň hillelerine daşarky baha beriş işleriniň üstünlikli geçirilenini tasdiklayan 3 tane guwanamalary Morfologiýa merkeziniň düzümindäki Merkezi Qadiýet Lukmançylyk Idarasynyn Qadiýet Kimia barlykhanasyna halkara akkreditasiýa şahatnamasyny gowşurdy. Soňra UI Green Metric World University Ranking agentliginiň başlygy Riri Fisher Sari Türkmenistanyň ýokary okuw mektepläriniň UI Green Metric World University Ranking adly halkara reytingine goşulanyklaryny tasdiklayan şahatnamany gowşurdy. Halkara Kuş Federasiýasynyň meýilleşdirmek we ösüş maksatnamalary komissiýasynyň maslahatçysy Bakyt Omurzakow halkara grossmeisteriň adyna ýetmekde möhüm ösüşler gazananyny barada şahatnamany Saparmurat Atabaýew gowşurdy. Halkymyzyň baý taryhy medeni mirasyny we köp asyrlyk ruh ahlak deplerini öwrenmek, aýawly saklamak we wagt etmek meseleleri arkada serdarly ilhamly ýaşlar adly bölümçäniň esasy mazmuny düzü. Döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryna laýykly häzirki wagtda ýurdumyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne durmuşa geçirilýän beýik özgertmeleri ýaşlara düşündirmekden başga-da olara watançylyk terbiýesini bermäge, edil watanymyzyň şöhratly geçmişine, bagtyar şugyna we beýik geljegine bolan buýsançy artdyrmaga da ul öns berilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanaky hemişelik wekili Narina Sakyanyň beýik ýüpek ýoly Zarawşan garum geçelgesi adly köp taraply hudurnamanyň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdilendigini tasdiklayan şahatnamany gowşurmagy bu urda alınıp barýan ýygdarly giňerimli işleň üstünlikleri beslenýäniniň aýdyň görkezijisi boldy. Täjikistanda, Türkmenistanda we Özbekistanda ýerleşen 31 ýadygarlygy özüne jemleýän transmilli tapgyrlaryň hudurnama ady ruwaýaty urulan beýik ýüpek ýolunyň bu bölегinde öz döwrüne binagerlik, tehnologiýa, monumental sunugat we şäher gurulşyk belensek bilen gazanylanyny eşkär edýär. Bu ýadygarlyklar UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmek baradaky çözügüt şu ýylyň 17-nji sentýabrynda Saud Arabistany paşalygynyň paýtagty Er-Riyad şäherine geçirilen UNESCO-nyň bütün dünýä miras komissiyasiniň 45-nji giňişlik mejlisine kabul edildi. Ma'lum bolýarly bu mejlisde şeýlede aram goşoklukdaky Turan çölleri adly köp taraply hudurnama bilen bir wagtda ýurdumyzyň bereketli garagym Gaplaňyr döwlet TV goruhanylarynyň Repetek döwlet biosfera goruhanasynyň we onuň ýeraji çäkli goruhanasynyň çöl eko ulgamlaryny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň
mirasyň sanyny girdmek baradaky çözgütler bir agzdan kabul edildi. Munyň özü tebigi baýlyklary we gaýtalanmajak eko ulgamlary gorap saklamak ulgamyny ýurdumyzyň durmuşa geçirýän işleriň halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edilýändiginiň nowatdaky aýdyň tutnamasy boldy. Arym guşaklykdaky Turan çölleri atly köp taraply ködürnamanyň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanyny girdileniniň tasdiklaýan şahatnama arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynda o wagtjylyk ulgamynyň innowatsiýon ösüşiniň daýanjy ýaşlar bölümçede Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanaky hemişilik wekili Narina Sakyan tarapyndan gowşuruldy. Belenşýaly şöhratly pederlerimiziň esaslandyran tebigaty aýagly çemeleşmek däplerine laýyklykda ýurdumyzda daş gurşaw gorumak, tebigi serişdeler rejeli peýdalanmak, ýaşyl ykdysadyýaty ösdürmek maksatlaryna gönükdirilen şäherler durmuşa geçirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne sowda ulgamyny kemleşdirmek, daşary sowdaryň meşhurlaryny artdyrmak we giňeltmek boýunça maksatnamaly şäherler bu işe ýaşlary işiň çekmek wediýetleri arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynda Türkmenistanyň sowda toplumyna gazanylan üstünlikleri atly bölümçede aralyp maslahatlaşylan esasy mesele boldy. Sowda we hyzmatlar ulgamynyň dowamly ösüşini öpçün etmek, bäsleşli ukyply milli ykdysadyýaty kemale getirmek möhüm şertidir. Türkmenistan bazar gatnaşyklaryny çoňlaşdyrmak maksadynyň ugralyp telekeçilik işini hemme taraplyny höwetlendirýär. Şol sanna ýaşlaryň telekeçilik başlanýşlaryna ähli wagtda gulluw berýär. Häzirki wagtda ýaşlar ýokary hilli bäsleşi ukyply öňümleri öndürmek, azyk bolşulugyny öpçün etmek, senat kärhanalaryny döwrewap sowda merkezlerini gurmak meselelerini we owalary gurmak boýunça öňde goýulan wediýetleri ýerine ýetirmekde möhüm ähmiýet eýe bolan Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň aglaby bölügini emele getirýärler. Ýaşlar durnukly ösüş siýasatynyň hereketlendirjileri atly bölümçäniň işinde mali ykdysady ulgamyny kemleşdirmek boýunça gazanylan üstünlikler we bu gurda geljek uly ýaş hunermenliň wediýetleri barada pikir alşyldy. Belenşýaly ykdysadyýaty sanlaşdyrmaň çäklerini, bank hyzmatlarynyň gerimi okunly ösýä, elektron tölegleň sany we ýygydarlar artýar, nagd tölegleň meşhurlary ýokurlanýar. Bank ulgamyny ösdürmek milli ykdysady strategiýanyň esasy ugurlarynyň biridir. Bu ulgamyň idaralary halk hojalyk toplumynyň durly pudoklaryň arasyna mali serişdeleriniň netijeli peýdalanmagyny öpçün etmek, milli ykdysadyýatyň bäsleşli ukyplygyny artdyrmagy we innowatsiýon ösüşine ýardam bermek ýaly möhüm wediýetleri ýerine ýetirýär. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynda neftgaz pudogyny ýaşlaryň orny atly bölümçi milli ykdysadyýatyň binýatlyk pudogynyň neftgaz toplumynyň gazananlaryna bagyşlandy. Türkmenistan energiýa serişdeleriniň baý ätýaşlyk gorlaryna eýe bolmak bilen milli ýanygyç energetika toplumynyň mümkinçiliklerini barka ösdürýär. Neft we gaz ýataklaryny senagat taýdan özleşdirmek, halkara standartlaryna laýyk gelýän ýokary hili önümleri öndürmek üçin neft we gaz serişdelerini gaýtadan işlemek, tebigy gazyň dünýä bazarlaryna iýerilmegini diversifikasiýalaşdyrmak boýunça giňgerimli işleri amala aşyrýar. Häzirki wagtda bu işe ezberi halypalarynyň tejribesini we başarnyklaryny üstünlikli özleşdiren ýaş hunermenler işçiň çekilýärler. Ýewropanyň hil barlyklary boýunça jemgyýetiň baş dolandyrjysy Michael Harris tarapyndan Türkmenistana döwlet konserni sany ulgamy arkaly Quality Increments Awards 2023 atly halkara hil bayranyň gowşulmagy ulgamyň gazanan üstünlikleriniň ikrarnamasy boldy. Arkadaly gahrman serdarymyzyň we gahrman arkadagymyzyň hemme taraplyň gollawlarynyň ilham alýan ýaşlar edil watanymyzyň awry mertebesini belinde götürýärler. Atly bölümçede gurulşyk senat toplumynyň we hemme senatyny ösdürmek mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Gurmak we döretmek berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň şygardyr. Muňa türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan başlanan we arkadagy serdarmy tarapyndan üstünlikli dowam ettirilen giňgerimli şäher gurulşyk siýasaty şaýatlygy diýe bu siýasatyň üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde şäherlerimiziň we owalarymyzyň keşfi tanalmaz derejede özgördi. Iň täze sanly tehnologiýalary özüne jemleýän döwrewap arkada şäheriniň gurulmagy muň aýdyň suwtnamasydyr. Sebäpde deňi taý bolmadyk akylly şäheriň gurulmagy häzirki döwürde ýurdumyzyň ykdysady mümkinçilikleriniň oň ilmi tehnik ösüşiň belentliklerine çykýanynyň görkezijitine urildi. Durmuşa geçirilýän taslamalar şeýlede döwlet tarapyndan berilýän uly gollawlar gurulşyk pudogynyň hemme tarapyny ötmegine tergi berdi. Ýurdumyzda iň täze enjamlary we öňdebarjy tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan häzirki zaman kärhanalary gurulýar. Bar bolan önümçilik detgallarynyň kuwatlyklary artyrylýar. Iň täze tehnologiýalar we öňdebarjy ilmi tehnika taslamalar ulug ara gatnaşyk ulgamyna da işçiň urnaşdyrylýar. Bu hakykat arkada serdarly bagtyar ýaşlar innowatsiýon ösüşleri tarap atly bölümçede edilen çykyşlarda özü beýany tapdy. Belenşýaly bu pudokda işleýän işgärleň ýarysy diýen ýaly gojurly maksady okunly giň dünýä garaýşly ýaşlardyr. Olum käbir eýam agentliklerde dörli ýolbaşy wediýetler eýelep möhüm jogapkärlik çözgütler kabul edýärler. Ýaşlar esasy işlerinden başga da döwlet we halkara
forumlaryna, maslahatlara, sergilere, sport we medeni köpçülük çärelerine işden gatnaşýarlar. Her ýyla sany çözgüt atlay innowasion taslamalar bäsleşigini geçirmegi asylly däwe urly. Bu bäsleşik ýurdumyzda sany ulgamyň ösüşine goşunt hoşýan program öpçünçiligini işläp düzmek we oýlap tapyşlary bilen meşgul bolýan ýaşlar ýüze çykarmak, höwetlendirmek şeýlede täze başlanýşlar ýoly goýmak maksady bilen geçirilýär. Uly kommunikasiýalar toplumynyň edaralary bir wada birnäçe halkara güwennamalaryna münasip bolurlar. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň hemişelik wekili Narina Sakyan Türkmenistanyň hususy sektoryň arasynda sany özgörçlükleri üstünlikli öňe sürmekde, sany ykdysadyýaty ösdürmekde we ýurdun sowatly ýaşlaryny gollamakda Türkmenistanyň ministr kabinetiniň ýanyňky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen aragatnaşyk agentliginiň tagallalaryny ikrar etmek hakyny şahadatnamany we diplomy gowşurdy. Fransa Respublikasynyň Buraya Veritas klassifikasiýon jemgyýetiniň Türkmenistana şahamçatynyň wekili Ýazmyrat Malakow Balkan gem guruluş we awatlaş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine Buraya Veritas Marina Kazakstan jogapkärçiligi çäklendirilen guramasynyň gem guruluş we awatlamak babatda öňjöýli hyzmatdaşlyk we ýakynan ýardam üçin şahadatnamasyny gowşurdy. Beýik Britaniýanyň sertifikatlaşdyrylan logistika we ulug institutynyň Merkez Aziýadaky wekilhanasynyň baş sekretary Erbol Muhaýew sany ulgamy arkaly Türkmenistanyň ministr kabinetiniň ýanyňky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen Awtologlar agentligine Beýik Britaniýanyň sertifikatlaşdyrylan logistika we ulug institutynyň Merkez Aziýadaky wekilhanasynyň adyndan Türkmenistanyň logistika we awtomobil uluglary pudugyna ýaşlaryň ösüşine üstünlikli goşunyň üçin şahadatnamasyny gowşurdy. Demir ýolları halkara hyzmatdaşlyk guramasynyň komissiyanyň başlygy Miroslav Antonowicz sany ulgamy arkaly Türkmenistanyň ministr kabinetiniň ýanyňky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen demir ýolları agentligine demir ýolları halkara hyzmatdaşlyk guramasynyň işine goşundy üçin hormat diplomyny gowşurdy. Maslahata gatnaşlar mehriban watanymyzyň gazanýan egert ul üstünliklerine we ýeten sepgitlerine çäksiz buýsunýan ýaşlaryň jemgyýetçiligiň işçiliginiň mundan beýlegim ýokurlanyrmagyny gönüden göni goşunt hoşýan şeýle çärelegiň möhüm ähmiýetine öňsü çekip dünýäde parahatçylygy, durnukly ösüşi öpçün etmege, halkara hyzmatdaşlarynyň şol sany ýaşlaryň arasyndaky gatnaşyklaryň giňeldirmegine gönükdirilen köp ugurly işler üçin hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hem Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyzy tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Halkara ylmy amal maslahatynyň ahyryna arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna aýratyn tapawutlanan ýaşlary döwlet syýlaglary bilen syýlaklamak dawarasy boldy.